Belli bir mertebe, wezipe, umuman bir derejä galmagyň nähili kynlygyny bilýänsiňiz. Ýöne bir derejä ýetmekden has kyn zat bar. Olam şo derejede galmak adamlaryň dürli sebäplerden öz ýeten derejelerine saklanyp bilmeýän wagty bolýar. Edil şu sözleri jeýtin urçyna bulanmak mümkin. Sebäbi olam belli wagtda adamlar tarapyndan tanylyp başlandy. Elbetde şo döwrüň beýleki meşhur ýyldızlary bilen deňeşdirilenler oňmuşduklar santaýdan azdy. Ýöne egerde ol şo wagtky meşhurlygyny has ulanmak başaran bolsa häzirki türkmen media ýyldızlarynyň arasynda jeýtin urun ady has aýratynýar münasip bolardy. Ýöne maňa ýalňyş düşünmäň. Häzirim oň ady türkmen mediada tanalýar. Ýöne mundan 4 aý öňeden bir videoň tesbirlerini seredip, ýa-da adamyň o hakda ýazan zatlaryny okusak, ýa-da Murat Mollaň top 10 gepleşigini o hakda sarp eden sözlerini ünsürip dinlesek, jeýtin urun nähili tanalýanyny göz ýetireriz. Top onumuzda diňe tanymal bagşylar däl, işem täze ýaş bagşylarymyzdan ýerip bilýär. Olam näme? Like'laryň, prosmotrlaryň sany boýunça. Ana, bu bagşyň ada interesne. O Jata doğru değil mi? Ne? JT diýsen bu. JT Nur. Şunu belläýän JT Nur bu gepleşikde ady agdalan beýleki 9 aýdymçy ýetisinden hatda Muradyň özünden öňsüň wagtda tanylyp başlanypdy. Inne häzirki wagtda onuň halk içinde nähili ýalňyş tanalýanlygyny we näme üçin şo wagtky meşhurlygyny has gowy ulanmagy başarmalydy diýenmesi düşünýärsiňiz. Öne biz kiçidik, bize yol görkeden yoktu ve men nädip ýygyny alyp gitmeli bilemok, men şo wagt näme diýen ýyldız ketelini tutdum. Sebäbi bağlara girsen bağlarda zuka zapislarda aýdýadym men aýdym. Ondan gir avtobusda men taksiň önümde paşty każdy ikinci, üçüncü taksist şaýdym dinlediňmi diýilende o dinledim priветствую. Men kiçdim düşünýär, men tek 18 ýaşymdatymy näme men köp kiçdim, men götürüp bilmedim ýa. Näme diýsen ýyldız ketelde. Murat Nurmamedov 1991-nji ýylda Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine dogulýar. Murat 1997-nji ýylda 24-nji orta mektepde ýalňyşmasam özünden 1 ýaş ulular bilen okap başlaýar. Ol çağlykdan käbir Amerikan we Rus rapperlaryň aýdymlaryny dinläp hip-hop bilen gyzyklanýar. Ol şo wagtdan giyinişinden, gepleşinden özüni alyp barşyndan hip-hop kulturyny özleşdiripdi. Kiçilikde men hip-hopda ýaşaýardym. Kiçilikde men hip-hopdan hiç zat garaşamokdum. Men kiçilikde häzir aýtsam inanmaýarlar-da. Men kiçilikde hip-hop kulturasynyň içinde ýaşaýardym. Men ferk etdim. Şolar ýaly çek bolýardym. Men kepkanyň aşagyndan bandana daňýardym. Üstünden kepka giýerdim. Men şiroky jinslar giýerdim. Lan kiçilikde men hip-hop kulturasy bilen ýaşaýardym. Ve men daş döwrümde men klassdaşlarymyň içinde de batdy. Meniň kulturama düşünme, men üstünden gülýänler batdy, köpdi. Men şolam bilen üstünden gülönüne de seretmen, men şo kulturan ýaşanna men özümi batyl duýadym da. Ve men şolaryň nasmyashkasyna, şolaryň gülküsine seretmezden dowam edýärdim. Murat 2005-nji ýylda Heni 8-nji klaska Azamat adly bir dost oglany bilen rap başlady. Olar raplaryna LM ýagny Lewap Mafia adyny ulanýardylar. LM görnüşi boýunça gangster rap etýärdi. Olar ilkinji ýazgylaryny Azamatyň öýlerine etipdiler. ve munna Azamat'ın kakasynyň ulkamy bolupdy. Ol Germaniýadan Paint 3 kompýuter getiripdi we Rozmaratdagy birinji işlerini şo kompýuter esasyna etipdi. Olar seslerini oýnaýan kulaklyk mikrofonuny edýärdiler we kompýuterdaky ýönekli hip-hop programmaň üstü bilen öz aýdymlaryny işleýärdiler. Rozmarat öz işlerini topluma ýaýratmak isleýärdi. Bir gün 10 kellesine aýdymlary ýaýratmak üçin Erkin Recordsa bermek pikir gelýär. Ve ol Azamat bilen 6-7 aýdymyny bir diskde jemläp Maratar uğraýar. Mara gelenlerine Azamat'ın bir tanşy olar mihman etýär. Olar Erkin studiýa gelýärler we öz işlerini görkezýärler. Ýöne Erkin studiýa edilen işe toly düşünmäni üçin olaryň islegini ýerine ýetirip bermeýär. Şonda bardyk Erkin studiýa diskimizi berdik. Ýine bizim diskimiz dinlen, bizim diskimiz da. Olar wara başka bir dünya düştüler de rap näme o entek azat oraz yoktu da.
Rod Murat bir yarım ýyla golay wagt rapdan uzaklaşypdy. Soňra 2007-nji ýylda J-Kun Trio toparyna goşuldy. Ve ýene şo ýyl häzirim 10 sesini ýazan oglan bilen Bam Music bilen tanışdy. Bam Music şo döwürlere görä ýokary hilli ses ýazýardy we bellep geçmeli zat ol 8-nji klasy. 2007-2008-nji ýyllar Rod Murat'yň sungatda iň aktiw bolan döwürdi. Oşa ýyllar has köp aýdym çykaryp başlapdy we o aýdymlarynyň ählisi Afterskydy. Ýene şo ýyllarda Rod Murat konsertlere çykyp başlapdy. Onuň aýtmagyna görä ol diňe şäherde 10-dan ugrak konsert edipdi. Konsertden ýylan pul bolsa diňe öz işleri üçin sowupdylar. 2008-2009-njy ýyllarda Rod Murat'yň ady lewapda tanylyp başlanýar. Muştoklary oň aýdymlaryny, suratlaryny tamarep.com, tamagits.com ýaly şo döwrüň ulu saytlaryna goýýardylar. Şo ýyllarda J-Kun Trio toporda toporda diňe Rod Murat galýa we ol toporyň adynyň gyzgartmasy bolan JT adyny ulanyp başlaýar. Şo döwürler onuň ýakyn dosty bolan Ruslan Gaýypow hem saat düzmek bilen gyzyklanýar. Ol JT-iň bir näçe aýdymlarynyň sazlaryny düzüpdi. Olaryň arasyndan iň meşhury 2009-njy ýylda çykan Kebelek aýdymdy. Bu aýdym çykan wagty halk tarapyndan halandy we Rod Murat'yň özü hem muny halapdy. Ol soňra 2010-njy ýylda Kebelege klibam düşürdi we bu aýdym şo döwür uly hit boldy. Kän wagt boldy sana göz goýanymma ýöne şo wagt giren wagtyň meniň oýunyma bagysla kelende oýun dilem goýanyma gorkymam ýokdy aslylar biri boýnyma 2009-2010-njy ýyla geçilenine AMJT'in ady lewapda gowy aýrapdy we şu ýerde Rod Murat'yň has köp ýokary hilli eserleri öňüme gezip kelipdi. Ol täze aýdymlar çykarmasyna çykarýardy ýöne hem düşünür meşhurlygy lewagyň çäginden daşary çykyp bilmedi. Muny Rod Murat'yň özü şeýle düşünürýär. Sıramdan bilen men izni işlemelidir diye pikir etmedim. Ne için işlemedim? Belki motivasiya yoktu. Höwes kaýsy tarapdan. Men belli bir gelmeli ýere geldim. Bundan amarsını näme barlygyny bilemem ama men pikir etmedim Aşgabat'a gidip işlemeli. Eger Aşgabat'a gidip işlesem paýtagtdan başgaça ýöreýär. Paýtagtda pul bar. Şo zatlar pikirlenmedim. Men pikirlenmedim hem hiç kim bana pikiren bermedi. Rod Murat'yň aýdyşy ýaly oň ýanyna onu dogry ýola urukdurjak oglanlar ýokdy. Şoň üçin hem gaty uly ýerlere çykmak üçin eline gelen bu mümkinçiligi ulanyp bilmedi. Ondan soňky ýyllarda on karieryny göze ilginç pede düşüşlik başlandy. Olam şoňa görä kän täzelik paýlaşanokdy. Ol 2011-nji ýylda Türkiýe okumana gitdi we Türkiýede bir näçe partilara, konsertlere gatnaşdy. Hatda on özüniň şo şagalanlary gurnan wagty hem boldy. Ýöne ondan soňky ýyllarda Rod Murat'yň aktivligi pesilipdi. JT bir ýylda, 2 ýylda täze aýdym çykarýardy ve on fan bazasy gitdiçe daralýardy. Rod Murat 2014-nji ýylda radio telewizor ugrunu tamamlap Türkmenistana gelýär. Soňra 2017-nji ýylda gaýtadan Türkiýe okumana gitdi ve bu ýyllarda YouTube başlamak üçin höwes dörýär. Ýöne näme üçindir o bu pikiri işe geçirmän eswat gezýär. Rod Murat bu ýyllarda ýene käwag täzelik paýlaşýardy. Ýöne oň etken işleri şo wagtky türkmen rapda edilen işlere garanda hil taýdan tapawutlanýardy. Aýratynam oň etken klipleri şo döwürler Türkmenistanda edilen klipler bilen deňeşdirilenne hem hil taýdan hem klipiň senariýasy taýyndan tapawutlanýardy. Ýöne eýär muştoklarynyň sany gowy azalanyny üçin o işlen gadry bilinmedi. Käşke ol has öňşeýli işlerden bolsady. Tersöwlük gitse, jüýümde näht bolmasa kiýsem görünse, hünerim bolmandan nişem ýok gutsa, dumandar görünýär bärleri. Rod Murat şo ýyllarda rap we okuwdan başga da love story, ýagny ýaşlaryň sevgi hekaýalaryny klipe düşürmek işini hem etipdi. Ýagny on kompýuter arkaly edilen işlerden baş çykýardy we ýalňyşmasam ol kliplerini özü montaj etýärdi. Ondan soňky ýyllarda JT Nur YouTube başlamak kararyna gelýär we olar 5 ýyl häzirki wagtda YouTube Türkmenistanyň iň uly ikinji aktiw kanaly bolan Mediatama gurýarlar. Mediatama toparyna häzirki wagtda Gaýypow, Betbelli, Aşok, Döwran we elbetde JT Nur bar.
Olar açyk ara türkmen YouTube'daki iň ýokary hilli kontentlary öňürýärler. Men mediatama barada häzir köp zat aýdyp oturjak. Sebäp diýseniz men bu barada aýratyn bir video etmek pikirim bar. Umuman mediatamadan soň Jeytin Nur özüni sosial mediada has köp görkezip başlady. Blog çekip başlady. Umuman blogger boldy we rap karierini ýa tutdy. Ýöne soňky döwür ol öz sunuwatyny aktiw bolup başlady. Täze aýdymlary, täze klipleri has ýygy-ýygydan hödürläp başlady. We men pikirimçe täze senarioly, täze temaly üýtgeç usullar bilen çekilen ýokary hilli klipler Jeytin Nur üçin bir standart boldy. Onun soňky täzelikleriniň görülme sanyny seretsek Jeytin Nur'un karieriniň gaýtadan galyp başlanyny göz ýetirer. We men onuň karierini bu ýokary çykyşlygy ikinji gerek has gowy netijelendirir diýip umyt etýän. Men Fikraf, indiki videoda görüşençe hoş, sağ olun. Gölleyen gece, seni her gece Basırsan bağımı umutlu yıkıldı geçerin umut Önümden mutmeni barsam kovuk Dünyam soğuk Gerginliğin yadımda sen dursun benim yanımda Gırlenip onşi bağımda Sana dikinin yanına Uçup varyanton bağımda Elimde gülmen kafimde Yürekte gün sen aklımda Hey ben bilyen sen üç yılın belleyen Ötüp barıyer dünyam Ötüp barıyer dünyam Bugün kendime Bugs Bunny Yatın yerimde make money Yanımda her gün täze honey Palayan cash palayan gittim gami Himmet adıma şükür